Gülşat. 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 Seni görsem Agzym suwarýa, Gülşat. Agzym suwarýa, Gülşat. Gülşat! Agzym suwarýa, Gülşat. Bigala, bigala, kim Gülşat? Kim Gülşat? He? Kim Gülşat? Hey! Kim Gülşat kim? Gülşat kim? Gülşat kim? Altyjy mikrowolna, Gülşat. Altyjy mikrowolna, Gülşat. Adresinem bilýäňmi seniň? Gülşat maňa dinim gapdalynda-da. Hakyň salgysyna aýdyp otur. Kim Gülşat? Sen ony nirden bilýäň? Waý, ezizim, men oňa günde barýan, günde. Günde barýaň? Hawa. Günde bilýän bolsaň sen ýaly sen. Günde, dur, dur, keýwany, köşeş, köşeş. Köşeşjek gel. Günde barýaňmy? Ezizim. Näme? Ýör bile gidäýeli. Men Gülşat bilen meni tanyşdyrjagam bolýaňmy? Ýok diýen, bile gidäýeli. Gelsene bäri. Äý, dur! Gelsene bäri. Häzir men saňa o Gülşat görkezerin, otur şo ýerde. Bile gideli. Sen ters düşünýäň, ezizim. Ters düşünýän. Ters düşünýäň. Şuňdan şeýdäk, eşigiňem Gülşat ýuwa. Eşigiňem Gülşat görüp, çyk öýden. Gülşatlarda gatnap. Ezizim. Näme? Gülşat diýýänim Gülşat kafe. Gülşat kafede 200 manatlyk söwda etseň, lotereýa etjek. Lotereýaň içindenem telewizor, telefon, gymmat bahaly sowgatlar çykýar. Ezizim, Gülşat kafeniň lotereýinden telewizor utdum, telewizor. Wiý, lotereýiňe-de döneýin, Gülşadyňa-da döneýin, telewizoryňa-da döneýin, ezizim. Düýnüň örtünde Gülşat, Gülşat diýip basyrganýaň welin. Ezizim, çaltyrajyk jaň etsene, haçan gelýäň? Ezizim, 20-25 günüň dowamynda gelýän telewizor. Şeýlemi? Hawa. Waý, ezizim, kofe içjekmi? Hawa, hawa. Men-ä saňa kofe getireyim. Boý. Hatyrajyk uraýdym meni. Ýok, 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 ýok. Men-ä saňa kofe getirjek bolup, waý, telewizor diýdiňmi? Hawa. Sizem süýjüje iýiň, hemem telewizor otuň.